Assalamu alaikum vatandaşlar. Uğurlar salam hemmäňize. Salam, salam. Ýeňiş oglanlar, iýleşler. Salam emmäňize. Hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Bugünkü temamız ene uğurlar şeýle vatandaşlaryň arasynda, halkyň arasynda bir aýdylýan sözler barda. Ýani puluň gowy bolsa, puluň köp bolsa oňat ýaşap bolýar diýilen bir sözler barda. Umumyň Türkmenistanyň şu wagtky ýagdaýynda puluň bar bolanlarda, puluň köp bolanlarda sen gowy ýaşap bilýärsiňmi? Ýagny ýaşaýyş diýilende hökman ýyp içmek ýa-da bir gowy jaý salmak ýa bir gowy maşina almak diýilen ýa-da bir zatlar ýadyňyza düşmesin. Başga taraplara madyr ýaşaýyşyň. Umumyň Türkmenistanyň şu wagtky alyp barýan siýasatynda, şu wagtky rejimde pullu bolup ýa baý bolanyň bilen gowy rahat, gowy ýaşap bolýarmy? Şu tema hakynda düşüncelerimizi paylaşalım diýdik. Indi men häzir başlamakam şunu aýdaýyn-da, size söz bermäkäm. Ine käbir ýerlerde emeler gurrunlar geçýärdi. Oglanyň arasynda ay men diýe işläp görnýär, işleýän pulum bar diýe ýagdaýym gowy diýärdi. Nämen bar diýsem, ay gowy jaý saldym diýe ýa-da maşina aldym diýär. Başga nämen bar diýsem, heýlek ýagdaýlar gowmy diýende, meselem gowy jaý salypsyň, maşina alypsyň howlyň içinde, ýöne howlyňdan ýola çykanyňdan soňdaky ýagdaýyň nähilleki. Meselem howlydan çykandan şu wagt haýsy bir ýerni alyp baraňda da iň ýöne közli bir zady maşynyň bolan bilen sürer ýaly ýoly ýokdur. Bu ýoluň ýoklugy seniň oňat ýaşaýanyň alamaty bolýarmy? Şular ýaly sorawlar döreýärde. Indi pikirlerini aýtdyňyz sizem şu temalar barada. Näme? Tema gowy tema, ýanky köpçüligiň esasy isleýän nemesi göz ýetirýän zady, ýanky şu durmuşda ýaşaňda ýanky nemesi diýip ýaşaýarlar-da, ýa puluň bolsa ýaşap bolýar. Diýip neme diýerler aslında. Türkmen nemesiniň gatlygynyň düşünjesi. Türkmen halkynyň düşünjesi şoňa uygun edilen ýanky bu kod sözler diýsegem ýalňyşmar, sebäbi şol sözleri yetişip barýan çağalara da salýarlar, hatda bağışla. Yetişip barýan çaga häzir senin ulalaňda näme boljak diýip baza sorasaň ýa şolary öz maşgalasy en atasy tarapyndan aýdylýar da sen ulalaňda polisiýa etjek. Ýa ulalaň seni doktor etjek. Ýa ýene şoňa meňzeşler zatlar näme etjek bolýar aýdýarlarda. İşte sen şo bolmalydyň diýip onsa çagalardan bir soraýan ýagdaýynda da şu sözler aýdýarlar men ulalansa plan ýerge işe girjek, ýa etjek. Ýöne şol öňkü nemeni düşünjäni berýärler-de ýetişip barýan çagalar. Onsoň bularam şo çagadan ütköçük pan nemeleri ýok, ýa-ni pikirleri ýok, düşünjeleri ýok bizim türkmen gatlygymyzyň gynansak da. Häzirki ýagdaýda Türkmenistanyň häzirki ýagdaýyna simbolum ýani mümkin näle sen puluň bolanyň bilen bu döwlet Türkmenistan döwletiniň içinde ýaşama mümkinçiligi ýok. Munyň asl sebeplerinden birem ýa-ni adam erkin ýaşap bilenok içinde sen puluň bolsam islenip gowy seni ýok edesler gelse ýok edýärler. Adamyň nemesi ýok, gymmaty ýok Türkmenistanyň. Sen puluň bolsun ýa önümçiligiň bolsun ýa pul önlüp duran nemäň bolsun, pul getirip duran bir zawod fabrygyň bolsun tapaldy ýok da. Ýaşaýyşy pul bilen gödegine getirýärler-de. Puluň bolsa ýaşap bolýar, puluň bolmasa ýaşap bolanok diýilen düşünjäni berilen bizim türkmenlerimize gynansak da. Ýani Türkmenistana ýollar açylsa men Türkmenistana gitjek zat diýilen nemeler kän eşdilýärdi ondan bundan töwerekdaşdaky nemelerden bolan. Okey sen ýollar açyldy, sen Türkmenistana gidip näme etjek? Gidersiň, menem gitmek isleýän, hemmemizem gitmek isleýär, watanyňyza geljek taý neme ýok. Ýöne watany baryp näme etjek häzirki ýagdaýynda döwlet guruluşynda diýilen sorawlar berýän bolan. Hersiniň düşünjesi bir gelek taý men plan zat etjek, ýene plan zat etjek, ýani aýda oturmaýyn bärde bolan ýöne gaty nemeli sözü ýok da ýanky
menkul bolsun diýe ýaly söz ýokdur hiç ýeli. Döwletiň eýesi özüniň güdüni bilenok hiç biri. Topragyň eýesi özüniň güdüni bilenok. Şo ýerden hökümet iş bilen üpçün etmeli diýilen düşünjeler bar şolaryň kellesinde, biziňkiler kellesinde gynansak da hökümet işinde işlemeli we şo taýdan aýlyk almaly diýilen düşünjeler bardy. Hökümet döwlet guruluşynyň baýaryna ösen döwletlerde, ösüp barýan döwletlerde döwlet guruluşyny döwlet edarasynda işleýänoklar halky. Ýa-ni merkezi Türkmenistanlylar ýurtdaşyna çykyp hökümet we wezipesindäki işlerde işleýänoklar hökümet tüň berýän işini. Ýani önümçilik nemesinde işleýänler hemmesi önümçilik guruluşunda. Şonda işläp çagarlar, nekleýärler, maşgalalar nekleýärler, çörek pul gazanýarlar. Bizim türkmenlerimiz şoňa akyl ýetirip bilenoklar gynansak da. Biz menem şunu aýdyn. Başga nemet bolsaň sen meseleler. O ne wada ýa-ni hökümet işinde işlemeli ýa bir edara girip işlemeli diýilen bir pikir wada ýöne pulun kän olu dönem edilýän. Pulun bar. Mesela elinde pulun var näme iş edilýän. Önümçülük öndürmäne mümkinçiligiň barmy şo ýerde bir gatlar meselen bir mal alyp ul ferma açmak isleýärsiň mümkinçilik bolýarmy şo taýda şertler senin isleýişiň ýaly şertler barmy ýa-da başga bir gatlar üçin etmäne umuman pulun kän bolany bilenem senin elindäki zadyny isleýän wagtlary arkaýyn alyp bilýärler-de. Ya köşede ýöräniňde de mesele arkaýyn ýörek bilmeýärsiň. Köşelerde, şäherlerde nerede gedeninde de arkaýyn bir azat därler. Sen azat bolmasaň, ýani erkin bolmasaň, azat bolmasaň, hiçäňde pulun bolan bilenem peýdasy ýok. Onsoň ýene bir zat bar. Men näme pulum bar, öý sallym, maşyna aldym diýär. Bolýar. Sen aldın, sen sallın. Ýöne seniň daş töwereň seniň ýaly ýaşaýarmy? Meselem, öýle howlyň içinde sen gowy ýaşap bilýänsiň, ýöne howlyňdan daşyna çykanyňdan soň, daşyňdaky görýän ýagdaýlaryň, görýän adamlaryň gawatlaşýan ýagdaýlaryň seni rahat edip bilýärmi? Meselem, seniň goňşuýyň ýa-da bir köçede ýaşaýanlaryň seniň ýaly şertleri barmy? Gowy ýaşap bilýärmi? Egerde olar seniň ýaly gowy ýaşap bilmeýän bolsa, diňe ortagda bir özüň hemme gadyny oňoran bolsaň, onda seniň gowy ýaşaýyşyň däl ol. Oňa gowy durmuş diýip bolanok sebäbi gowy ýaşamaklyk diýmek diňe bir öý salymlyk ýa bir maşyna almak ýa bir kiýsäňde puluň bolmak bilen çäklenmeýär-de gowy ýaşaýyş azat bolmak, erkin bolmak bilen istär ýerine gidip bilmek bilen ýa-da istär işini edip bilmek bilen çäklendirilýär. Onsoň sosial hyzmatlar Türkmenistanda hiç ýyly ýokdur. Ya meselem ine ýollar erwet palçykdyr. Meselem sen çağan ýa-da goňşularyň ýenilen çağalar öýünden çykýar, mektebe gitýärler. Mektebe gidip gelende ýoluň gum ýa-da palçykly ýollardan ýörek gidip gelýärler. Bu seniň pulun bar bolan bilenem sen şo zatlary aýyryp bileňok. Ýani şo sen Neme? Aýdan. Ýani ýollar nemesi bar diýdiň-de. Problemaňy ýol problemaň bar da senin. Ýani ýol problemi diýende sen asliýetinde şeýle bir zat bar da biziň jemgyýetimiziň düşünjesi, ýani bir düşünjesi däl, bu berilen düşünje, öwredilen düşünje da ýani halkyň eýesi özü döni bilen oklar. Halkyň diýene bagyşlan halk döwletiň eýesi döni özleri bilen ok. Şu düşünjeni uýgunlaşdyrdylar biziňkiler. Ýollarym hemme zady hökümet etip bermeli diýilen düşünje bar. Beýnansak da asıl gelýän ýeri şol. Türkmenistanyň düşünjesi hökümet ýollary açmaly. Hökümet halkyny iş bilen üpçün etmeli diýilen düşünjeler bar. Ol düşünjeler bolan ýerde şu jemgyýetde ösüş ýok. Biziňkilerde şu ösmeýänliginiň asl sebäbi şodur. Şondan gelýär. Ýani ýollar sen palçyk bolan näme ol ýani ýollar hökümet oňat bermeli ýerinde elinden gelýän nemesi ýok. Düşünjesem ýok. Hatda şonu
hükmet etmeler bir hususy ýeçilige geçirilip hususy ýeçilikler işlemeli şoň üstünde ýani nemeler bilen ýani kamu sektor diýilýän nemeler bar ýani Türkiýanyň içinde gezip gören nemelerde Ha. hususlaşdyrylan nemeler etýän hökümetiň hiç ýyl dahily da adam ýok o ýol bilen nemesinler. Ýani yer su reformasy diýilýän saparaga da aýdýar bu nemesinde. Yer su reformasy geçirmedik döwletlerde bolýar zatlar. Ýani pas diňe Türkmenistanda post-sowet döwletleriň ählijesinde şolar ýalar. Sen häzir ýollaryň neme diýän, ýene ol diýän, bu diýän. Ýok, men buň bilen edil razylaşamok, edil bu söz bilen sebäbi ýollarym hökümet oňartyp bermelär şo ýerde. Halkynam hökümet işlenip için etmeliler. Ýani nemelerim hökümetiň haýrynda bolmalylar. Ýani islenlik bir zawod, fabrikler bolsun tapaly ýok. Şu göze görünip gören ähli nemeler. Ha, bolup biler esasy nemeler, ýani neft, gaz, toplumy sektorlar ýa energetik öndürýän nemeler. Olar belli bir prosent esasında bir neme baglanyşyp, dagor baglanyşyp hususy ýeçilige geçiriler. Ýani hökümetiň bir nemesinde durmaly bolar olar. Yani ondan başka esasy zerur meseleler var bu ýerde ortada ýatan nemeler. Ýani hökümet etip bermeler, ýani hökümet. Eneseres şu bir zat bar da, ýani şu hökümet o halkyň elinden hemme zadyny aldy dogry dämi? Hemme zadyny biz etip berýär diýip aldy dämi öz boýnuny? Ýöne etmeýär şo zatlary. Ýöne halkym bunu talap etmäden bilmeýär. Halkda hatta talap etmek diýilen bir zat ýok. Hemme zady özi, ýani nähille düşündirýän. Umuman diňe bir ýaşaýyşyny nähille gödegine getirýär, o howluzynyň içindäki ýaşaýyşy gödegine getirýär diňe. Aşk urşoňdaky ýaşaýyşyny gödegine getiren o şu aşyna o çykanyňdan soňam sen rahat ýaşap gelip bilmeläden, daşyna çykandan soňam. Öýüňden daşaryk çykandan soňam rahat ýaşap gelip bilmedi. Awamy Sağ olun sözleriniz için. Menem öz pikrimi aýdyp geçen şu taýda. Şu diýeňizde öz holuň içinde pikir etmeliler diýeňizde. Şu öz berden pul uğra diýen men hemme adam goý diýip pikir edýän adam öz holusynyň içinde de rahat ýaşaýan däldir. Sebäbi pul bilen jaý diklep bilersiň, öý alyp bilersiň, ýöne yaralanan ýüregi izinde goýup gaýdan çağalaryňy, onları terk edip gaýtdyň, onlaryň ýüregini bejerip bilmezsiň. Şu aňyrda izinde galan çağalar bir tarapyndan mehrezar bolýar, bir tarapyndan da seretseň şu mehr diýen duýgu hiç olmaýar da. Şuňaly çağalar ýetişýär soň. Käbirlere zar olup travma alýar beýninden, en atasyna zar olup, käbir tarapy da ýirgenç dörep, şu en atasyna söýgüsi bolman, ene mehrini görmenligi üçin bir tarapdanam zalim bolup ýetişýär. Şuňaly çağalarymız, geleceklerimiz şuňaly ýetişýär. Ondan soňra pul bilen hemme zadyň çözülýärmi diýeňizde, hiç adam çözülip bolan ýok. Esasy adam saglyk. Ine şu hepden birinci günden başlap Türkmenistan'ın balistaları kesel almanı durdurupdur. Näme adamlar ölüme terk edildi de ölsün kırılsın diye. Adamların sağlığı yani umurunda değil. Türkçe aydanımızda da sizin eneniz, atanız, çağalarınız ölüme terk ediliyordur. Nämemiş? Grip varmış. Nerede var grip? Bu yaz ayında. Hazırlıkça şunlara aydayın. Yani bizim halkımız näme düşünmeli, esasy düşünce pikirini ütgetmese gelecek ýagdaýlary bundan kıyın boljaklar. Hökümete näme edip dursa Türkmenistan o ýerde hökümet diýilende hökümetem ýok Türkmenistanyň häzirki ýagdaýynda. Hökümetiň nähili işleýändigini görüp dursa, Türkmenistan döwleti bar. Türkmenistan döwleti bar, ýöne öz halkyna nähili derejede baskı basýar şu wagtky ýagdaýda. Görüp görensiň özüň. Biziň şu Türkmen diňe bizinde ähli Türkmenleriň, Türkmenistanyň Türkmenleriň
Şu kıyın durmuşuna düşmeginiň asyl sebäpkäri, asyl günäkäri şu Türkmenistanyň hökümeti günäkär. Ha buna halkyň günäsi bar bir tarapdan. Ýani halkyň günäsi bir bolsa 10%, 15% diýip aljak men bärde. Ýani galan 80-85% Türkmenistanyň hökümetiniň şu halkyň üstünde oýnaýan siýasatynyň netijesi. Şu gelip ýeten derejesine Türkmenistan halkynyň başyna Türkmeniň özünden başga öz hökümetinden başga düşmany ýok Türkmeniň. Diňe öz hökümeti öz halkyna näme diýär? Düşmançylyk edýär. O hökümet diýenlerem ol türkmenleriň özlerinden düzülmedik hökümet. Sebäbi geçen ýerdegine eskerler näme aýdyp geçenlerler Gurban Gulyň kodsa nemesin nomuryny aýdyp geçenlerler. Ne bu 100-näçinji 100-nji ornamy ýa bir 1-nji ornamy dur diýip aýtdylar. Ýalňyşmyzdan dol ýadyma düşenok. Ondan aşakda näçe sanak nemeler bar. Yani gelmişeklen elinde de görünüp duran Türkmenistan döwleti gelmişeklen eline hatta Türkmeniň öz nemesinden içindäki adamlaryndan hem ibarat bolmadyk da Türkmeniň hökümeti äzirki ýagdaýda. Biziň halkymyzyň esasy düşünmeli nemesi watan halkynkydyr, hökümetinkym däl. Halkynky. Halkam hazyna şo ýerde. Ýöne hiç ýeli şol nemesini iş edinip nemezitdirler de biziň halkymyzyň üstünden şu derece getirttirler. Yani bilimi yok etsen bu derece gelýändir. Nemen özümden mysal alaýyn. Nemen orta mektepde okuyan döwürlem şu hukuk sapagy diýip bir sapak bardy. Hukuk sapagy bilen jemgyýeti öwrenýän bir sapak bardy. Jemgyýeti öwrenmek diýip. Şol nemeleri asla men açyp okan ýerim ýok. Dogrymy aýtsam hukuk okatmadylar hatda. Ya bir mesele bolýar ya başga mesele bolýar. Yani mollum okatmaly nemesine gerek gelenine hukuk temasından ya cemiyeti öwrenmek sapagyndan temasından. Ne şonluk bilen gelýär orta mekteplerdäki bilimi ýok etmegiň esasynda gelýär. Bu özüniň hak hukuky bardyr diýen pikir edip bilen oklar da biziň halkymyz. Özleriniň hak hukuklary bardyr diýilýär. Yani watanyň eýesi özleri ony şon bilen oklar. Yani Türkmenistan döwleti diýilende Gurban Gulyny gözegine getirýärler. Ya berdi bu metifleri, iki berdi bu metifleri. Ya şolaň ilen salanlaryny gözegine getirýärler. Ya Türkmenistanyň hökümetini gözegine getirýärler döwlet diýilende, watan diýilende. Döwlet watan halkdan bolşýar. Sen 50 o ýerde milyoner bolsaň, milyoner puluň bolup ýaşasaň o ýerde gitjek ýerim ýok sen. Döwlet guruluşy ýok. İstediklerçe häzir önemçilik sektor baý bolsa sen istediklerçe üstünde oturýarlar. Bu eşdik gelýär häzir eçenni. Önemçiligi elinden alınan nemeler var, adamlar var. Ondan döwlet sistemasy işleme mümkinçiligi bolmaýar bular ýalyk ýagdaýda. Bolmasy mümkinim de o hökümetiň işler hökümet wezipesindäki goşadyrnak için näýän hökümet nemesini men bärdi. Şu işläp beren adamlar vardır yani men hökümetiň işgär diýip beren. Olaryň hiç biriniň şu zatlary düşünme mümkinçilikleri ýok. Ýene yarından gowra kalp ýurtdaşynda gezip bir sergazdan gul bolup ýörler özlerim. Nägil kösençli günleri geçdilerinde Türkmen halky. Şonu görüp bilen hökümetiň işgäri barmy ýa halkyna hyzmat edip beren konsul işgäri her bir döwletlerde. Şu zatlary görmeden gelýän bolsa onda näme şol işleýän wezipesinde oturmany haky bolýar şo. Ine Türkiýanyň İstanbuldaky konsoloslugy, Türkmen konsullugy. Şo ýere her gün barýan Türkmenistanlylaryň sany näçe durýar? Ýöne birem şo ýerde halkyna näse agyrýan nemesi ýok da. Ýa näse agyrmak däl o ýerde näsini agyrtmagyň islemlik ýöne iş eden oklar hiç ýeli. İşini talap eden oklar işini. Ýokardan gelýär buyruk, ýa-da şo buyruk esasynda iş edýär. Buyruk berýänler kimler? Olaram düşnükli kimlerdi? Olar işi öndürjek bolup buyruk beren oklar şo halkyň garşysyna düşman bolar. Türkmeniň aýdýany daşyndan gelýän düşmany ýok. Esasy düşmany halk, döwletiň içinde halkyň düşmany. Ondan sonra köden ştaýdyny soraw çykýarda. Onda puluň bolanlarym gowy ýaşak bolmaýan bolsa, onda gowy ýaşamak üçin yani Türkmen halky näme etmeli? Nädemizde gowy ýaşap bilýär? Ilki bilen etmeli zadymyz näme? Ilki bilen men pikirimçe, men öz pikirimi aýtsam, ilki bilen onda gowy ýaşamak üçin etmeli zadymyz şu sistemany, şu hökümeti diýeli, ýa-da şu jenaýatkar tokor diýeli, şolaryň aýrylmasy gerek. Halk
şolary ayırmaly, şu hökümeti ayırmaly, yerine täze öz halkyň özü täze dänen halkyň özü saýlap hökümet döwlet gurmaly. Ilki bilen gowy ýaşamak üçin. Hawa. Şeýle pikir edýänmi? Hawa esasy meseleler şol halkyň öz düşünmeli bu zada, yani biri edip berse ýene halkyň nemesini edip berse biri gelje gitjek ýeri ýok. Ýene de şu Türkmenistan, ýene de şu hökümet emele geler. Biri edip beraýan ýagdaýyny, ýöne halkyň özü şu düşünjesini üýtgetmeli, bular ýaly gezegine gelenler. Haýdy otýana döwlet halky bolmasa şu döwlet däller. Ýarynyň gowra halky ýurtdaşyna gezip berýärler. Bulwak gezip berýärler. İçeri galjak bileseler al bilen oklar. Aýda 5-10 sanyk samolýa dura gelýär, şoň bilen halky içeri galjak bolýarlar. Ýok, bolma. Bular ýaly şertlerde işleme mümkinçiligi ýok. Halkyň, döwletiň eýesi, watanyň eýesi halk. Halk şonu düşünen güni aýyrlýar bu zatlar. Şoňa göz ýetirip bilen güni. Şu pikir etip bilen güni bu zatlar bolmasy. Durwan bilmeýär hiç ýagdaýda. Ine döwletiň eýesi, watanyň eýesi halk ine gözüňize getirin. Şu eýesini içeri alan oklar. İçerik alayan ýagdaýlaryna da azat erkin ýaşamany mümkinçilik gören oklar. Kontrol atsyna. Gözüňize getirin, basga atsyna, erkin azat ýaşan oklar hiç bir ýagdaýda. Masalan, bu näde Türkmenistan näde ýagdaýda gülýalyk döwlet bolsun. Ya gülýalyk asuda asman bolsun. Hawa neme wada, ine sen pulun kän olun, pulu gazanyň öýüňe pul semledin, saý sallyň, maşina allyň, ýöne seni öz salan saýyňa goýup oklardy. Şo da şo. Salan öýüňe baryp bilen o. Şol, şoň elýär iň son. Rada söz bereli hany. Murat. Sağ olun söz öğrenede. Yani hökümet bir zat bellek geçdi-de. Hökümet diýä neme etmeli, hökümetde de şunu ýaly şu zatlar çöjek nemeler ýok da adamlar. Muňa mysal edip men özüm bir ýakyn günlerde garşylaşan bir neme ma da suçym ma da bank sistemasy. Yani bank hökümete degişli Türkmenistan'da. Neme hususy bank nemesi yok. Şoň üçin hökümete degişli Merkez Bank, Aşgabat Merkez Bank'ın başlygynyň orunbasary bilen men gepleşdim-de. Bir pul transferini okumat tölewi nemesini gepleşemizde. Ýangaýda näme sebäpden şunu ýalaky boldy diýen, sora berdim-de näme sebäpden şunu ýalaky geçireňiz, näme bökdöşlük edýäňiz diýip soramda. Aý diýen şol sanksiýa berildi diýe, Swift diýen näme diýe. Şeýip gepleşdik, sonra bir nime geldi-de. Bulardan soraýan Swift näme diýip soraýan, bolan Swift diýe bir çek diýip jogap berýär. Çek. Swift diýe çek bolýar. Men aýda olmayan, o nähili Swift çek bolýar diýen, ýok, şo çek bolýar. Onu diýdim, diýdim Russiýa diýdim, ýa beýleki döwletlere, Amerika, Ýewropa sanksiýa berenler şo çege beripdir da Swift'den aýranlar diýen bolun. Dünýesi ýumurly da. Ondan sonra ýanamyndan sen ýan bir ýerde bir okudyňmy, okap şu işe geçdiň, şu taýda şeýdi işläp görmüň diýen. Swift'in nämeligini bilmeýän bolsaň, özüň bank sistemasyny işläp görsiň diýen. Olyn aýdy, hawa diýe 5 ýyl okudum diýe. Nirde okudyň? Türkmenistanyň içinde diýe. Ine şunu ýalaky adamlar Aşgabat Merkez Bankyň başlygynyň orunbasary. Gözüňize gelýär. Şunu ýalaky adamlar döwletiň hökümetiň nemesinde işläp gören adamlar bar bolsa Türkmenistanda hiç hasanam düzemeýär. Näçe baý bolaýdy? Akylsyz, huşsuz, kellesi işlemeýän, pulun güýjüne gelen adamlar Türkmenistan hiç il geljegi ýok. Ana nirelerden döreýär. Çornerinik nirelerden döreýär. Nemeler nirelerden döreýär. Näme üçin şu derejä düşdi Türkmenistan sebäbi hökümetiň başynda, yani iş strukturalaryny başyndakylarda bir neme ýok, akyl ýok, kelle ýok. On aşağınaky nemelerinde de şu saparada dogry berilip geçdi de şu
öyle bir samsyk bolýan getirýän adamlara özünden hem samsyk adamlary getirýär, özünden akylly adamlar getirmeýär diýen dogry çykdy da şu taýda. Merkez Bank'ın yine de gaýtaly. Aşgabat Merkez Bank diýmek 5 welaýatyňam nemesi barıp şu Aşgabatda bar ya şondan soň bärik gatýan bolýar. Daşa döwlete pul transfer edilýär. Şoň başlygynyň ornbasary şol Swift'in nämeligini biler. Swift'te çek diýip düşünýär. Yani adamlara halka hizmet edýär diýen. O şolar ýaly adamlaram halka hizmet edýär. Onuň nädip öz etmeli işini bilmeýän adam şol strukturada oturan wata şol strukturaň nemesi beýgelermi galarmy? Mene pikir edemok dogony. Yok, bu görünüp duran zat ýa-ki Swede küýtanse diýip neme diýen bolsa, baha berýän bolsa. Gaty maskaraçylyk bu. Ana şolum baranyň pulumyny geçirip bermeli adam da men pulumyň men bilýän men aýtdym onuň iň soňunda aýtdym men diýdim pulum diýdim näme üçin geçmeýän indi düşündüm diýdim men pulumyň diýdim sanksiýaň hiç bir sanksiýalar bilen nemesi ýok diýdim şu sen ýalak adamlar şo taýda oturan üçin diýdim diýen adam Yok Murat, ol neme ol bagışda sözüň gelýän bolýan. 21-nji asyrda yani dijitallaştyrılan döwlet döwürde ýa-ki internetiň ösen döwüründe sen o ýurtdan pul transfer etjek bolsaň sen hökman ýala banka gitmek. Ha banka gidip bilersiň bu köp summada pul transfer etjek bolsaň ýöne sen onlar ýaly ummasa bir $4-5 000 üçin banka gitmek näme gerek? An bir kartlar zatlar ýok o ýerde. İşlenokmy? Yani kartın pirlajenýalary bar ya telefonla. Şolaň üstü bilen o ýurtdan pul transfer etip bolýar. Ya bu näme diýmek? Ya sen ol diňe banka gitmekde ýa-ki öz kartyň bilen kart tasagyň baý bolsa sen öz wagtladyňa degişli ýa-ki universitetiň degişli bank hasabyna sen öz kartyňdan pul ýatyryp bilýän dollar hasabynda. Bize şey ulanıp berdi özüm yurttaşynmy? Bu näme diýmek? Mesela ýa-ki düşünjesi we ýalyp barýan işleri şol. Menem şonu men şu arada şu pulumu geçirmek üçin ılgap beren agama düşünürüp bir gün nädäl 3 gün gerek boluşdy atlar düşündirmek üçin. Prostoyca da adlitsowy şop diýip bir datda bolýan. Şoň bilen men agam barmak gerek gelmäňe şu taýt banka ýani universitete bar soramak gerek. Oturan ýerimde barla bilýän ýani şolar geň ýaly hakykat bir irteki ýaly görünýär şolar. Onuň ahyr soňunda hemme daşy düşündirip nokot motor oturma nokot özüm barıp kamera alyp ine şunyalak edilýär. Onuň aýtdym iň soňunda aýtdym aýagam diýdim sen diýdim şol YouTube ýani adamlaň diýdim Swift'te çek diýen bolsa diýdim gaýt maňa jaň etmesene diýdim. Bolly şol geçmän geçsin özüm bärden tölärmi. Onu agamam allayanlaram bolar da şu bankyň işgärlerde geçdi şoň puly eýle beýle onuň prosto sözi ýok. Turkmenistany gurupda täzeden gurman. Şu sizin aýdan zatlaryňyz bu bütün halkymyzyň üstünde edili oturda. Mesela maşyn alýan gowy ýolum ýok. Maşyn bozulmaly. Ondan sonra onu bejertmek üçin izinde algamaly. Ondan sonra wagt kazanmak da bu häzirki jenaýatçy toplaryň ziýany. Özüne wagt kazanmak üçin bu oýunlar edýär. Mesela sim karta prostoy sim karta almak üçin hem oçert sim karta satylanok. Millet bir bilen habarlaşyp bilmesin. Gitsin gelsinler oýuna. Şoň oradan da wagt kazanýarlar. Meselem kesellerimize yanlış diagnoz berýärler. Ýa-da derman tap bolanok. Ölsün gitsin. Ondan soň cenazasynyň izinde algasyn, o netsin, bu netsin. Daşary ýurtlarda konsulstuwar yani hiç bir konsulstuwada şoň ýaly oçert ýok. Yüzlerce miňlerce oçert. Berden de Türkmenistanyň niresinden tutsaň tutay wagt kazanmak üçin şu halkymyz köseýändirler. Halkymyz munyň farkyna barmaly. Şoňa giňişlikden seredip göz ýetirmeli şo zatlara. Özüni harjatmaly däl.
Yürüýte etýärler-de bu zatlaryň hemmetini yürüýte edilýär. Ine ýanky pul barada aýtdyň-da Murat görün menne şu soraw dörýärdi. Şu ýurt daşyndaky işleýänler Türkmenistana pul gönderiyorlar. Şu pul bankın sülen gönderilen okta. El sülen gönderilýär. Endi şol el bilen gönderilýän pul nädip meşgurluğa ýetip bildi. Yani sen bankın sülen göndersen, uğraşsan öz ýurduňa has arkaýyn garantiýal bar ýerde. Ýöne elden uğradylýar bu wagt pullary. Elden uğratýan o puluňa sana garantiýa beren oklar ýöne şonuň özünde almaly adam alyp bilýär puly. Şu derece nädip yetip bildiler şular. Sorawam ýaman ne garykly sorawdy. Ene ýeňişdiň nädip şu derejä ýetilendi? Men neme diýene aýdynda men aýtman, ýerde okudyň diýip soramda Türkmenistanda diýdi. Значит, näme bolýar? Türkmenistanda bilim berilen studentler çäreden çäre entidilýär. Almaly alymny öz uğrundan spesialist bolup çykardan oklar. Diňe pul bilen. Ana puluň edýän oýuny şu. Onuň şolara mene başyna gelýär. Şunu ýalaky strukturalaryň başyna gelýär, onuň olarda akyl ýok. Hiç geli. Olaň o bilýän zady näme? Wagtyna bilim almaly wagty, bilim alman çäreden çäre gatnady. Okuwdan pul berip ýapdy. Indi buňa etmeli zady näme? Diňe pul berip çözmeli. Pul alyp çözmeli hemme zady. Ne aýtsak bolýar, ne şu ýurt daşyndaky watandaşlarymyň uğradýan pul wada her aýda 200 milyon dollar ile 400 milyon dollar arasynda pul uğradylýardy. Egerde şu pul bankyň üstünden uğradylanda şu her aýda uğradylýan 200 milyon dollar pul bankyň hasabyna girmeli. Döwletiň hasabyna girmeli. Ýöne elden uğradylýan pul döwlete hiç il peýdasy ýok. Ziyan berýär gaýtan. Ýöne şonda da adamlar şonu meşhur boldy. Adamlaryň arasynda bankyň üstünden uğratmaklyk adamlara garanti gelýär hemem bu däl sebäbi arzan wahadan bermeli bolýar. Arzan kursu var. Ýöne elden uğradanyňda garawalar kursundan bermeli bolýar. Ýürüýte döretdiler bu zatlary. Neme de? Zatları yürüte döretdiler, halkymyz muňa mejbur boldy dogan. Sen bankdan uğratsan näme ýok? Arzanlykdan alýarlar. Manat 3 manat 50 tengeden alýar bankdan uğratsan, egerde elden uğratsan 20 manatdan berýärler sana. Hani şonu ýürüýte etdiler şonu. Yani näme üçin etdiler? Adamlar bankdan uğratmasınlar. Eger bankdan uğratsalar alacaklarını bilýärler da on soň 20 manatdan alanlaryny has neme bäkbitli gelmeli adamlara. Neme? Men bir zat aýdaýyn şu ýerde. Bizim şu zatlara düşünmegi gerek halkymyzyň esasy. O düşünjede näde boýar nemedýä peýda bolýar, o awtomatik öz herekete geçen o. Şu zatlary günneme çykmalylar, aýdy otursa biz şu zatlary. Taçandan bäri nemedi otur. Ýöne bunu kabul edýän halk gatken, buňa düşünýän halkam gatken. Ýöne ýanky neme garaşýarlar. Birini etip berene garaşýarlar. Ýöne indi şu ýagdaýda halkymyz gatwy düşünýär buňa. Halkymyz ýani ütkeşik adam gözüme ýetiremek, ýani bir men tanaýanlar, sen tanaýanlar, ýakyn garyndaşlar. Ýani men ýakyn garyndaşlarym halkdyr, her bir adam. Ýani şular şu zatlara düşünüp başladylar da ýurt daşyndan elle uğradylýan pul gün 2010-nyň içinde Türkmenistana bar ýa. Bärden berýär, aňardan mertip berýärler. Şu zat Türkmenistanyň ykdysadyetine gaterwet neme getirýär, minus getirýär da şu zat. Sebebi aýlanyşyk ýurtdaşyna aýlanylýar da pul. Ýurtdaşyna sistemaň esasyna aýlanylsa Türkmenistana geljek ýerdeji has köp mukdarda geljek. Az köp mukdarda. Yani bu plança diye aýdyp biljekler men berde edisem ýalňyş bolar ýöne Türkmenistanyň
nemesinin parable geleceğini men bilýänler, yani bilýänem de hükman gelmeli bir. Sebäbi sistemin esasında aýlanýan neme parable gelmesi bolmaz. Yani beýdip nemeseler ýa-ni bez registrasiýasy edilen neme da ýa-ni registrasiýasy ýok şu aýlanýan pulyň Türkmenistana barýan pulyň. Bunu talep edýän halkam ýok. Ya inni talep edip başladylar. Inni düşünüp başladylar. Düýünden düşünüp başladylar özleri. Ine gynansak da bizim halkymyzyň gelen nemesi, döwletimiziň gelen nemesi, gelen ýagdaý. Yani halk şu zatlar bilen meşgul bolmasın, şu zatlar bilen işi bolmasın diye başka tarafa gönükdürýärler halkyň gözüne. Başka tarafa gönükdürenlerine de özlerine minus gelýär. Bar bu halk gitjek ýeri ýok da bundan soň. Barıp diýerejek ýer şu ýer. Yani şu düşünje eýe bolan güni şu aýdyl oturulan zatlara halk köpçülikden düşünüp başlan güni ütkäýmeli. Durup bilmeýär. Özüm 20-nji asyrda. Özlerim ya eýlek ya beýlek boljagyny bilip oturýarlar. Hiç kim ölesi gelen o häzirki ýagdaýda. Jan süýji zat. Ya ölümi ya ýaşaýjy saýlamaly bol, ya haýsam bolsa bir ýerni. Şu zatla da hani şeýle şu Türkmenistanyň içinde büdjetden aýlyk alýanlar var. Idaralarda zatly işleýänler meselem 2000 manat aýlyk alýan bolsa 10 milyon köne pullun. Her günkü çekmeli limiti var. 4,5 milyon limit çekip bolýardy. Bir günkü çekmeli. Eger şol bir aýlygyny aljak bolsa, bir günne däl 2 günne çekip almaly bolýar. Emma ýurtdaşyndan pul uradýarsyň. Sen $500, $1000, $3000 ya meselem almaly pulun 50 milyon almaly bolsaň 15 minutyň içinde sen şonu alyp bilýär. 50 milyon. Ýöne näme üçin ýurdun içindäki işleýän, büdjetde işleýän ýa-da pensiýa alýan adamlar öz çekmeli puluny limitli çekýärler. Meselem ýurdun daşyndakylaryň uradýan pulunda limit ýok, isledik puluny 100 milyon bolsa alyp bilýärler de 15 minutyň içinde. Şu zatlara da ýa-ni dile getirmelim täkdiýatly şu zatlar hökman. Ýa-ni bilmeýänler hem kändir bunu bildirmegimiz gerekdir, biliňem. Neme? Yeňiş men bärde aýdaýyn. Şu bolup duran hereketler bu uly jenaýetdir. Gatyly uly jenaýet. Özüm aňarsyna çykyp bolmajak jenaýet, bagışlanyp bolmajak jenaýet. Birinjilik bilen halkyň geleceğini uğurlayan. İkincilik bilen halka bilip kastlaýyn ziyan ýetirýän halka şol wagtyň özünde döwletiň gelerine ziyan ýetirýän. Yani şu hökümetiň işgär diýip şu hökümet işinde işläp beren ýokul wezipeli işgärler şu zatlary görmeli. Halkdan beter. Yani şu zatlary görmezden gelýän men hökümetiň işgär diýip berenler şu zatlary çözmeli. Solar görmeli, solar ruhsat vermeliler şu zatlary, şu bol edilip durulan düzgünçilikleri alıp barlayan jenaýet işlerini. Ya olar görüp geliri var, yani peýdasy var, şonuň üçin sesini çykaran oklar peýdalanýarlar. 5 manat pul üçin. Ýöne buň jogabyny hökman bermeli. Ses ýanglanýar beriňizden mikrofonuňyzy ýapyň näme? Umytsen. Yani buň jogabyny hökman bermeli, sebäbi jogapsyz zat ýok. Sen wezipede işleýän bolsaň, halka hyzmat edýän bolsaň, şo sistemde işläp, şo sistem maşgalany ekleýän bolsaň, jogap hökman her bir işiň jogapkärçiligi bar. Halka men neseret şu zatlaryň gelenini başda halk görüp bilmedi. Başda halk görüp bilmedi. Başda gören bolsa bu zatlaryň öňüne alardy. Ýöne görmenligi üçin halkyň hem sesini çykarmaýanlygynyň jogapkärçiligi bolmaly. Ne halkyň şoň jogabyny berip otur. Halkyň şu wagt köselip gören günleri bar. Şu başdan şoňa sesini çykaryp, ýagny şu zatlary göz ýetirip, şu öňüne geçen bolsa, bu ýagdaýa gelmez mümkinçiligi bolmaýardy halkyň. Ýöne gynansak da halkyň gelen ýagdaýy şu. Jogabyny bir adam berenok bütün Türkmenistanlılar berip oturýar jogabyny. Gelen ýeri şu. Bundan soň gidip bilmejegini bilýärler. Erwet boljagyny bilýärler. Ol Türkmenistanyň şu wagtky jenaýetkar hökümeti taklajak bolup aýakda galdyrjak bolup herdat edýärler, welsewi sürýärler. O ýerde trenajörni zala bar, bir kileşden götüren bolýarlar. Halkyň nemesini etip mesler de hakyky.
Yani halkyň aladasyny edip beren döwlet diýsin, ýa hökümet diýsinäki adam ýokdur halkyň aladasyny edýän. Ne konsullyk bolsun, ne ýene bir bolsun, prezidentiň şolar ýa samsyk bolsa, galan adamlar näkilik bolmaly. Halk düşünýärni bu zatlary. Düşünmese düşünürýär ne durmuşy. Kıyın günleri düşünürýär. Bundan beter men gorkýan, ýa çağanma, ene atamma, maşgalanma, ölesim gelen garaňaksyn onu gorkýan bolsaň, gorkýan bolsaň beter bolarsyň. Beter bolaslar gelen okşam üçin halk düşünüp başladyny. Ne şunu aýtsak boldy. Sebäp bilersiňiz. Hawa esasy zat barda şu haýsy ýurtda paraharlyk bar bolsa, ýokda hiç bir ýurtda da. Yani sen okuwa girýärsiň, universitetler var ýurdun içinde, institutlar, universitetler var ýöne. Näçe ýyllar ýanky taryplar çykýar-da ýylma-ýyl. Şonça 30 ýylyň dowamynda şunça talyp çykdy. Ýokary okuwjyny bitirip ýöne 30 ýylyň dowamynda ýanky eýerde hakykatdan bir zat hünär alynan bolsa, şo talyplar hakykatdan bir zat öwredilen bolsa ýurt ösmeli. Gidijegen bolsa ösmeli, adaçygan bolsa ýöne ýyza gitdi-de. Gaterbet ýyza gitdi. Gitdi şeýden merwetleşip barýar. Buňam sebäbi nämede? Bular öz ýasan zatlary özlerine ziýan berip başlady. Bu sistemaň öz öreden o işleri, planları ziyan verip başladı. Hatta bunların özünü gorawan bilen okşabatlar. Çünkü goramana da kadr koymadılar. Özlerini saklamak için hem kadrları yoktu. Yani şu kıyınçılıktan ne edip halat bolacaklarından bilen oklar. Sebebi bilen adamsı yok. Seret nemen yaman gowy demekdim şu wagt. Şu gurulan sistemleri özlerine işlep başladı. Terslikten işlep başladılar. Asliyetinde bula gurnanlarında tersi işlerde pikir edenlerdirler ýöne. Şu ýurdun daşyna çykan halkyň düşünjesi bar, yani ýurdun daşyna çykyp awat ýaşaýan halk ken. Şu Türkmenistanyň sistemasy mukamy Türkmenistanda ýaşap görnýip pikirde ýaşap görenlerim bar. Yani azad erkin ýaşap görenlerin düşünjesi bilen Türkmenistanda ýaşaýanyň düşünjesi bilen deňgelen ok. Hatta şu hökümet wezipesindäki işlep gören adamlaryň düşünjesi bilen deňgelen ok. Gelmesi mümkün däl. Olaryň buyruk esasında, basyş esasında işleýärler olaryň. Bundan soň ýa düşünje şu halkyň öňüne, şu düşünjesiniň öňüne sistema däl aýkly garagyjy baý bolsa da şoň öňüne geçip bilme mümkinçiligi ýokdur. Bolmasy mümkün däl. Halk watanyň eýesi, halkyň özü dün bilen günü. Billem, düşünmem başladı. Talabam etip başlar bundan soň. Geçecek yerleri yok. Halkyň özüm, halky samsyk yerine goýdular da şu adeşeni ýöne halkyň özü bilýär, ýani halk samsykmy, Türkmenistanyň hökümeti samsykmy. Aýdy oturýar şu atke Türkmen halkynyň esasy düşmany şu Türkmenistanyň hökümeti başga daşyndan gelip üstümize çözjek bolup düşman ýok. Ne Owany, ne Eýrany, ne Özbegi, ne Gazawy, ne Azerbaýjany aňar tarapda. Bizim düşmanymyz, esasy ganym düşmanymyz Ruslar, ýa Rus hökümeti. Yani Rus hökümeti bizim Türkmenlerimiziň içinden nirde samsyklaryny tapyp döwlet wezipesine getirip şolary hyzmat etdirýärler-de özlemelerini. Ýöne bundan soň ine men aýdyn, şundan soň näme sistemler baý oýnap bilseler oýnasynlar, özlerine garşy gitjekleri görnüp durdy. Gitmele mümkün näl. Yer su reformasyny geçiräýän ýagdaýlaryna da özleri özleri batýar, geçirmedik ýagdaýlaryna da özleri batýar. Ne var da söhbet yani başka sözüm öyle zatlarda hem işe girýän istenlik var, hatta köçü süpürücüsüne sen işe girýän para berip girýär. Dostum ýokary işlere girýän hem para berip girýär. Olaryň barsynyň maksady diňe pul gazanmak. Maksady pul gazanmak, bular goramak däl. Bularyň özüni goramana hiç bir kadr ýok. Gorap biljek. Hemmesinden para alyp çykdylar. Yani bir ýagşylyk edip, bir peýda edip alan adamlar ýok. Hiç ýanlaryna kömek edip getiren adamlary. Bir-birlerinden hem gorkýarlar. Öz-özlerinden hem gorkýarlar. Sebebi hemmesi girenden eýem jenayat. Şol girdi meselen para vermeklik jenayat. Para ver
para verip işe girmek öz jenayat. Onu diýmek Türkmenistan'ın sinäkäkli işleyen hökümet işgär bolsun, organ işgär bolsun, yine başka bank sistemany, hay sistemada işleyen birini tutup basyp oturmaly. Sebäp para verip berdi, mut biren o. Birinin bir ýagşylygy bilen ýa-da bir özüniň bilimi bilen ýa hünäri alan, hünäri bilen girýän, işleyen adam ýok. Yerde de maýdyp durdy, ýagny şulary aýakda saklap biljek hiçbir güýçlerini galmadykdygyny, özlerini ýa-ni aýakda saklap biljek güýjüň erde bulary ýagny erde şu halk aýaga galan güni şularyň hemmeti aýrylýar, ýok bolup gidýär. Ine zany şaýat bolýa, ýa-ni ýakynda aeroportdaky bolan ýagdaýdan soň näçiler uçak goýup başladylar, hasam köpüräk edip. Täherçe hemen ses çıkarma bilen halkın. Razak adamın ses çıkarma bilen. Kän adamam çıkarmadı. Indi şonu yurdun içinde egerde bütün halkın bir hemme Türkmenistan vatandaşlarının bir %5 götürümü ayağa galaysa nähil bolar diýýär. Şular gorak biljek bir zat galar mı? Yok. Adam galmaýar. Sereçeyle bir zat var da yemiş ayağa galaysa diýən de ýa-ni düşünjäň bolman ayağa galalyk bilen bir iş bitiremokda. Düşünjäň bolman ayağa galanyň näme peýdasy var? Ýöne sen gitsin zat dip talap edersin elbetde. Bilersin ýöne düşünje gerek de halkyň iýesi bagyşla watanyň iýesi öldüğünü bilmeli her bir halk. Öldü. Şu halkın karşısına da watanyň iýesiniň karşısına da bir jenaýatkar hökümet adam goýýar özüne gara güýçüni ulanýar. Indi şu zatlary halkyň howpsuzlygyny gorap oturan milli howpsuzlyk gullugy bardyr. Şolar eşinde göre öz aralaryna da guruluş planoklar diýär da şolar ýaly meseleleri. Bir diýmek näme diýmek? Öz aralaryna şolar ýaly meseleleri guruluş bilmeýän milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleri. Diňe milli howpsuzlykda ýokary ödegçilik bolsun tapagy ýok. Prezidentiň bolsun tapagy ýok gyzykly däl ýöne. Kim bolsaň şo bol. Şu zatlary guruluş diýmek bu näme diýmek guruluş bilmeýän bolsa bir-birlerine düşman bolar. Bir-birlerinden gorkýarlar. Awa bir-birlerine önam ýok. Hiç önam ýok. Önam galmady. Şu önamsyz türkmeni öňe ýalak bolmak diýerler. Bunu etýärler. Şu başdan gelýär ölen. Şu sistemaň esasynda gelýär bu zatlar. Yani innen anan başlady türkmenler bir-birlerine. Olar türkmen ýok. Düşünje gaty ütgedi. Soňky 2 ýylyň içinde. Görüp görensiňiz özüňizden. Şunu aýtjak bolun bolmasa şu taýda gutaraýar söz aljaňyz ýok bolsa. Goşmakça bir zat aýdyp geçeň de şu taýda. Sizin aýdan sözüňiz bar da, men sesimi çıkarjak däl, men ölesim gelen o aňyrda çagalarym bar diýen vatandaşlarymız bar. Aslında onlar yamanam ýalňyş düşünýärler de, gaýtan tersine sesini çıkartmaly üçin sene berde ölüp giden çağalaryň aňyrda gelek bolýar. Gaýtan tersine de sesini çıkarmalyň üçin sene berde ölen çağalaryň aňyrda ezet çekýär. Ene atan bejer ölüp bilmän aňyrda kesellep ýolup gidýär. Sesini çıkarmandan hemme zada sebäpkär özüň bolýar. Vatandaşlarymyz özü hemme zadan sebäpkär. Garp bolup balyan bolsa şu öne gözüň mysalalayna derýada garp bolup barýan bolsa kömek etdik gyýyr ýa. Ya men öljek diýen ýok, garp bolsam diýerler. Şoňa öýlýär-de. Ölesin gelýän bolsa sesini çıkarma. Nesil galyp gidesin gelmeýän bolsa gelecegiňi gözüňize getirip bilmeýän bolsaňyz sesinizi çıkarmagy oturup bilerler. Bul edip bilerler ýani biz hökman gel goşul ne watan seňki zat diýip biz aýdyp bilerse aýdywam dursun. Kabul eden adam kabul etmediği adam bir şahsi probleması bir. Bizden mecbur ýagdaýda zastaýy edip urup söwüp ýa ne diýjek bolup ýa propaganda ýoly bilen biz bunu näme edip bilmerse. Bu her kim öz zady. Watan hemmämizinki, bir adamynky däl. Watan hemmämizinki, watanyň özü mutuna berilen o toprak däl ol o ýere. Biz şol ýa-ni mutuna berilen toprak diýip pikir edýärler-de, ýöne biziň ata-babalarymyz näçe gan döküp zenanlarymyz da çenli ýaşagylar ne çenli gan döküp watany kazandylar ablar. Türkmenistanymyzda. Näçe müň ýyllyk taryhymyz bar.
Orslanki ýalak däl bizinki. Gaty düýpden gelýär. Şu zatlar bilýärler, ýöne göz ýetip başladylar, ýöne bundan soň nemesi ýok. Düşünjäň öňüne geçip bilmeýärler. Has dogrusy. Yani o saat yani söhbet şalt gitýär. Gatwy diýär sebäbi 130 ýyl bäri propagandaň aşagynda ýaşadyk. Hemmämiz 130 ýyl bäri hatda meň ýadyma düşýärdi. Şu okuwçy döwürlerimden öýde kitaplar bardy da ine aýdýarlar ana häzir hem aýdýandyrlar. Ors döwri gowdy diýär kitap okumana mümkinçilik berýärdiler diýär ýa-da okumana kitaplar bardy diýär. Yo, ol şu kitaplar sana okutmak üçin çıkarılan kitaplar sana okusun diýip o kitaplarda näme bar? Orsuy wagt edýän, ýagny orsuy halkyň gözünde Superman ýaly edip görkezýän kitaplar hemmejeti. Bizden duşun adamlara ýa-da bizden ullaram şu kitaplar bilen yetişen adamlar hemmeti. Şoň üçin häzir hem ýurdun içinde de türkmenlerimiň arasynda orsuýarlar gatykyandyr. Men eşitýärdim da ýurdun içinde bolýakama şu Türkmenistana Putin prezident bolaýmala diýen sözler kän gelýärdi. Ýöne habarlar ýokdur. Türkmenistan şonuň elinde digine. Şonuň elinde bolanymyz üçin biziň şu günlere ýetenligimizde, kıyın günlere ýetenligimizde habarlar ýok. Hawa, şolana, ýanky orsuýar adamlar, orsordan has beter orsoloslar gelýär, ýa bolup görenler bardyr diýen nemeler bar. Orsun propagandasyny etdirýän, Orsun propagandasyny etdirýän oýuny şolar. Şu Sovyet döwründäki ýazylan kitaplar hem şol. Asnomy 50-60% propaganda, ýanky neme? Ýeňiş. Hemen bir kitaba aýdaýyn kadar derýär, şu kitaba adar bilýändir, aktual romany diýip şu kitaby okap gören bolsaňyz durşuny orsuy öwýän kitap şol durşuny. Orsu öwýär biziň ata-babalarymyz, ýa-ni şu döwürdäki ýaşan adamlary watanyny goramak üçin hereket eden adamlaryň hemmetini galtaman nitýalan. Orsular gelýär, orsular Superman halak edici diýip ýazylarlar. Hatda o şu döwrüň işan mollalarynyň bir garybyň işindäki malyny alyp talap gören edip görkezýär. Emma ol orsuň açan mekteplerini bolsa dilim berýän mektep edip görkezýär. Umuman türkmeni erwet edip görkezýär-de, türkmeniň geçmişini erwet edip görkezýär. Bir düşünje bar da şu döwürlerde, ýagny ors gelip, ýagny bize türkmen halkyna bir ayakkabı giymäni öwredipdir, ýa-da sabun şampun bermäni öwredipdir. Umuman türkmeniň apa ýaşaýan eken diýip. Ýalan bu zatlar türkmen ors gelmänkä gaýta arasady. Ýagny namazy täretli bir milletdi türkmen arasda gelýärdi. Orslar gelenden soň gaýta ara geçip ýanky neme haram zatlara ýatyp başlandylar. Ýalançylyk, tezzaplyk, ugurlyk, talaňçylyk, zalymlyk başlanan. Bunun hemmeti ýanky şol ors döwründäki ýazylan kitaplardan hemmet gaýnap çykan sözlerdir. Hemmejeten. Ýöne indi oňa şol 130 ýylky eden propagandasyny şu ýaşulanmadan o ýardam kömegi bilen 2,5 ýylyň içinde eýem ýok edip bildiler de edil hemmetin diýmese de bir esli bölügini ýok edip bildiler. Milli duýguny oýaryp bildiler adamlaryň aňynda. Hawa, şolar ýalyk. Gaty bize neme berdiler? Yani ors sistemasynyň türkmen halkynyň başyna getiren nemesi gaty erwet göz bilen, hatda şol zalymlyklar göz bilen gören bolsalar düşünüp bilerdiler, ýöne göz bilen göze görnen nokta eň mäkçeden Gurwanaga gurrumgarda ýanky owadan nepede oturup çykan nemesi Iranly türkmende bolmaz. Şu zatlar şol edilen wagşyçylyklar, zorlamçylyklar göz bilen gören bolsalar onda beýdip mümkin näle bu ýagdaýa gelmesine mümkin näle. Yani Rus sistemasynyň etdirýän oýuny şu zatlaryň eklijesi. Diňe Türkmenistan eder şu post-sowet döwletleriniň hemmejesinde bar şu zalymlyklar, hemmejesinde. Onam bir küçük bir sanaýmaldan barmak bas sanaýmal ors bardyr başynda bolan ýöne türkmenliň öz elleri bilen etdirýärler. Esasy ýerem şo ýer ana.
Türkmeniň öz elleri bile. Bolýa gaty ulartma şu ýerde jemläýelim onu. Ne var da şu jemleme hep şunu aýda ine telewizorlarda da ýanky sport kanallarda ýarışlar geçýändir, futbol ýarşy ýa-da MMA ýarşlarda atlar geçýändir. Orin ýanky Türkmenistanyň içindäkileriň balede edýän adamlar kimler? Ors toparlaryny balede edýändirler diňe. Orslar ýeňse ay ana biz ýeňdik diýerlerde, biz ýeňdik. Ýöne biziň milli futbolistlarymyz, milli urşucularymyz nirede? Umuman milli özümüziň türkmeniň içinden gaýnap çykan ýigitlerimiz ýa-da bir sportsmenlerimiz balede edýän ýokdy ýurdun içinde. Haýsyny görseň şol Ors tarapyna balede edýändirler. Ors ýeňse biz ýeňdik diýip hata edýärler. Bularyň hemmeti şol edilýän propagandanyň netijesi de Orsy öğretip yetiştirdiler de halkymyzy. Biziň hemmejämizi Orsy öğretip yetiştirdiler. O da bir kodlanan bolýar biz. Ýöne ýanky şo kody hemme çözüp bildiler. Has bu ýerin haşol. Aştaýda jemläýelim olanlar. Aýtsaňyz bar bolsa Yok jemlesem bolýa gaty uzatmaly. söz alsaňyz bar bolsa. Aýdylmy kadýan nemeler. Şu ýerde jemläýelim onu. Tamam. Olya sağ olun. Bilmem anlaşılan. Bolýa. Ya, sağ olun.